Tobe eylemen giýjä galyňyz hasapdan. Batym hasap sorarjakdyr tolun yalakalar. Eden haram işleriňiziň başa geljekdir. Ömrüňiz şuňdunlana girer yalakalar. Adam satyp haram işe baş goşdyňyz. Nirde haram bolsa şol ýere siýişdiňiz. Öz ýanyňyzdan hiç degmesiz bir güýüşdiňiz. Boş güýüşleriň wagty geldi yalakalar. Sada halka tökmek zulüm etdiňiz. Ölüm, zulüm, hemme işi etdiňiz. Öz milletin özgü ýurda satdyňyz. Hasap soruljakdyr biliň yalakalar. Ne işgali, ne yurtgali watanna, ne ergali, ne hatyn bar ülkede. Gün göderanyny görmek üçin terk edip, Türkmeniň soňuna soğan eken yalakalar. Täze Türkmenistan gulaşşapdyr, guljekdir. Halkyň ruhy galyp haram öşşekdir. Aramyzdan yalakalar gitşekdir. Öz ödüňizi iýin inni yalakalar. Bendiler türmeden öýüne geljekdir. Şoloň yerini yalakalar doljakdyr. Bu işlere Türkmen hayran galjakdyr. Odi öz ödüňizi basyň yalakalar.